12-nji bab. Ýyňnak näme? Sen belki adamlaryň bina barady. Ýagny mesihileriň tejde edýän ýeri bolan ýyňnak barady gurrun edýändiklerini eşidensiň. Bu köplenç şeýle edildi. Emma ýyňnak sözüniň hakyky manysy bina däldi, eýsem oňa tejde edýän mesihilerdir. Ýyňnak Mesihe iman eden yerli topary görkezmek üçin ulanylýar. Şeýle hem bu ähli mesihiler üçin, ýagny ikisi üçinem, ýerde diýerler üçinem we gökde Mesih bilen bile bolýanlar üçinem ulanylýar. Gadym wagtda Hudaý Israil ogullaryny özüniň aýratyn halky bolmaklary üçin saýlady. Ol olara Musa arkaly öz kanunlaryny berdi we mülk yer hökmünde olara Palestinany berdi. Olara öwretmek üçin we olara özleriniň Mesihiniň geljekdigini gurrun bermekleri üçin peýgamberleri iýerdi. Haçanda İsa Mesih bellenen wagtda Israila gelende adamlaryň käbirleri oňa onandylar. Emma olaryň köpsi oňa onanmakdan ýüz öwürdiler. Soňra Mesihe şol onananlardan Hudaý özü üçin bir täze halk, Mesihlik ýygnagyny döretdi. Asliyetinde diňe Israillar Hudaýyň saýlan halkydy. Emma Mesihe iman eden her bir jinsdan erkekler we aýallar Hudaýyň täze halkydyr. Israilyň agdalygyna kabul edilmeň däp desuri sünnet edilmekdi. Muny Hudaý Ibrahima we onuň erkek nesillerine buyruk beripdi. Emma Mesihlik ýygnagynyň agdalygyna kabul edilmeň desuri, ýagny Hudaýyň täze halky bolmak üçin döredilen desur suwda çokundyrylmakdyr. Indi sünnet edilmäniň mundan beýle dini ähmiýeti ýokdur. Suwda çokundyrylmak bu Mesihiň adamlary towa edip özüne iman edenlere buyrulşy ýaly. Olar hasaba alınýar. Ýagny bu olaryň Hudaýyň maşgalasynyň agdalary dygyny görkezýär. Çokundyrylmagyň özü halat edip bilmeýär. Çünki günäliler diňe Mesihe iman etmek arkaly halat bolup bilýärler. Çokundyrylmak günäden saplanmagyň alamaty ýa-da nyşany bolup Mesihde täze durmuş anladýar. Käbir ibadatxanalarda çokundyrylýan adamyň depetinden sow guýmak ýa-da oňa suw sıçratmak adaty bar. Başga bir ibadatxanalarda bolsa adamy doly suwa çymdyrýarlar ýa-da suwun aşagynda saklaýarlar. Çokundyrylmak boýunça adam diňe bir gedek hasaba alınýar. Täze ähde ýyňnak Mesihiň bedeni diýilip atlandyrylýar. Mesih ýyňnagyň başydyr. Onuň bedeniniň ähli agdalary olaryň jinsynyň, diliniň ýa reňkiniň nähildiginiň tapagudy ýok. Hemmesi onda birdirler. Şuňa baglykda Mesihiň bir bolşy ýaly, ýyňnak hem birdir. Şeýle hem ýyňnak mukaddesdir. Täze ol mukaddes Hudaýa degişlidir. Muňa garamadan bugün biz dünýädäki ýyňnagyň ýagdaýyna seredenimizde biz onuň bölünendigini görýäris. Käwagt onda köp erwetliň bardygyny görýäris. Näme üçin bu beýle bolýar? Ilkinji nowatda ýyňnakda köp adamlar mukaddes ruh tarapyndan täzeden dogulmady. Şeýlelikde olar aslynda hakykatdan Mesihler däl. Mukaddes kitap şunu aýdýar: ýagny kimde Mesihiň ruhy ýok bolsa, ol Mesihe degişli däldir. Şeýle hem ýyňnaň ählakdalary şifa almak üçin keselhana gelen kesel adamlar ýaldyrlar. Olar özlerini beýik Lukmanyň, İsa Mesihiň ellerine taşyrýarlar. Ol hem olary kem-kemden gowlaşdyrýar we günah keselinden bejerýär. Şeýle hem Mesihler heniz bu dünýäde ýaşaýar kalar. Günahnyň täsirinden doly azat bolup bilmeýärler. Şonuň üçin biziň hemmämde günahlarymyzy boyun alyp towa etmek gerek. Ähli adamlar günäli. Mesihler bilen beýlekleriň arasyndaky tapawut, hakyky Mesihler özlerini Hudaýyň iýeren Lukmanyna taşyrýarlar. Onuň dermanlaryny kabul edýärler we onuň görkezmelerine tabyn bolýarlar. Başgalar bolsa beýle eden oklar. Ähli, hakyky Mesihler, Mesihde bir bolsalar-da, siziň bilşiňiz ýaly, Mesihlerde köp mezhepler bar. 2. Iň uly topar Rim Katoligi we Protestantlar diýip tanalýar. Bu iki toparam köp şahalara bölünýär. 3-nji topara Pravoslav ýygnagy deýişlidir. Köp toparlara bölünýändigine garamazdan olaryň hemmesi İsa Mesihiň Hudaýyň ogludygyna, onuň haçda ölendigine we täzeden dirilendigine ýeketäk halatgar we repdigine inanýarlar.
Olar käbir meselelerde tapawutlanýan bolsalar-da, olaryň käbiri ören möhüm. Köp mesihiler bütewligi mesihin olary isleýişi ýaly imanda we söýgüde bir bolmaklaryny isleýärler. Ýyňnaň maksady näme? Onuň maksadynyň bir bölegi mesihileriň Hudaýyň biliminde, imanda we söýgüde ösüp bilmeklerini gazanmakdan we beýleki mesihiler bilen ýakyn gatnaşykda bolmakdan ibaratdyr. Her bir mesihin çokundurulmak we onuň ýyňnagynyň agdasy bolmak buyrugyna tabiň bolmaly. Her bir mesihe edil insan bedeniniň agdalarynyň biri-birine gerek bolşy ýaly beýleki mesihilere mätäşdir. Mesihileriň hiç biri ýyňnakda beýleki mesihileriň ýakyn gatnaşygyndan özüni mahrum etmeli däldir. Şeýle hem ýyňnak dünýäde onuň işini ýerine ýetirmek üçin jogapkärçilik çekmek üçin Mesih tarapyndan berildi. Haçanda İsa ýerde insan hökmünde ýaşanda, ol adamlara Hudaýyň sözüni gepledi. Kesel adamlary bejerdi. Ejir çekýänleri köşeşdirdi. Günälileri halat etdi. Mesih göwe götürilmezden öň öz şähertlerine gutuluş hoş habaryny dünýädäki ähli adamlara gurrun bermeklerini buyurdy. Bu ähli ýerlerdäki mesihileriň baş taşyrygy bolup durýar. Ýagny Mesihin habaryny ähli halklara ýetirmek we olary oňa iman etmege çağırmakdyr. Mesihiler şeýle hem ähli jinsdaky adamlara we dinlere keselleri bejermek arkaly nadanlary öwretmek, açlary doýurmak, günäniň ýetiri bolanlara gutuluşy wagt etmek arkaly Mesihin söýgüsini görkezmelidirler. İsa Mesih öz ömrüni adamlara hyzmat etmekligi bagyşlady. Onuň ýyňnagynyň agdalary onuň görüldesine eýermelidirler. Bir sürü goýna çopanyň gerek bolşy ýaly her bir mesihiler toparynda şonuň ýaly ýolbaşçylar gerek. Olar halka öwrederler, ýolbaşçylyk ederler, goldarlar. Eger zerur bolsa, ýoldan çykana käýärler. Ilki bilen Hudaý öz ýyňnagyndaky çağılarynyň aladasyny etmek üçin olary şeýle adamlar bilen üpjün etdi. İsa Mesih 12 adamy özüniň resullary bolmak üçin saýlady. Ol olary öz habaryny dünýäniň halklaryna ýetirmek üçin we ýyňnagyny esaslandyrmak üçin saýlady. Soňra täze wagtda biziň görüşimiz ýaly Hudaý başgalary, pastorlar, ýagny ruhy jopanlar, mugallimler, hoş habarçylar, hyzmatçylar, ýaşullar, gullukçylar we ýolbaşçylar edip belledi. Mesihin bu ähli ruhy gullukçylary bugün ýygnakda hyzmat edýärler.